Eje, gelniňem-ä şähere göçelýär. Näme? Toba, o nämäň şähere? Kakasy jaý alypdyr, obada ýaşamaň diýemşin. Oglum, oň ýaly biderek gürrüň edişiň iň soňkusy bolsun. Toba, toba. O şäherli gürrüň nirden çykdy indi bu taýda? Bu ýerini taşlabam bir şähere gidip bom, jan balam. Wah, eje, menem şoňa şony düşündirjek bolýan. Etim iýip gelýär, obada ýaşap bilemok diýip. Bu jaýy kakaň bilen ikimiz öz ellemmiz bile saldyk-a, jan balam. Her bir ýeriň şäherde näme kem ýeri bar, jan balam? Muň ýaly biderek gürrüň edişiň iň soňkusy bolsun. Kakaň gulagyna ýetäýse näme boljagyny bilýäňmi? Wiý, hana kakaňam geldi. Gelewer kakasy, arma gör-dä. Aý, gelin. Gelin, hany bir käsejik çaý demläp gel balam. Näme boldy? Hiç zadam bolanok kakasy. Bizar boldum. Bizar boldum şulyň oňuşak işlerindenem, nahar şorundanam. Göwher näme etdiň ola tafak giden bolup? Näme edenmişim hä? Näme edenmişim? Men şu taýda ýaşamakdan bizar boldum. Şulyň işlerinden şu obada ýaşamakdan bizar boldum. Görýäň-ä, eşidip dursa näçe gezek gideli diýsem gitmek bolanok, bolanok diýip. Özüň eşidip dursa näme edeýin men-ow? Näme etmelidigini sen menden soraýaňmy? Bu nämäň gohy? Hı? Geliniň şähere göçesi gelýär. Kakasy jaý alyp berenmiş. Men aýdaýynmy? Kakam bize şäherden gül ýaly jaý alyp berdi. Biz diňe şo taýda ýaşasak bolany. Meni gowy görýän bolsaň, men saňa gerek bolsam, onda meň yzym bilen gelersiň. Galanynam özüň pikir et. Ogul! Gelin, jan balam. Gelin, jan balam. Gitme ojagyňy taşlap. Şu ojak seňki balam. Oglum, nirä barýaň, jan balam? Şäherde-de üýtgeşik bagt tapmarsyň, balam. Bizi taşlap gitme, jan çagam. Menem bul öýde ýaşap biljek däl. Gitmesem bolanok. Men şäherde ýaşap öwrenişipdim. Men gitmeli. Azajyk sabyr edäý-dä, jan balam. Gitme. Ogul! Bizi taşlap gitme, jan çagam. Gelinem köşeşer. Gitme. Ýalňyşma, jan ogul. Gitme oglum. Gitme jan oglum. Biz näme işlärli oglum? Bizim senden başga kimimiz bar jan balam? Duranda oglum gitme. Ogul! Jan oglum gitme. Goý keýwany. Goý gitsin. Şu mukaddes ojagy enäni agladyp gidibilýän bolsa, göwündenem aňryk gitsin. Arzym bardyr diňle sen dünýe Derdim kändir basar egnimden Ýolum uzyn öwrümden doly Basyp barýar meni gün-günden Tanap bilmen dostum duşmanym Kän utuldym ýalan oýnuňda Garyp göwnüm aglaýan özüm Hiç gülmedi ýüzüm ömrümde Nirä barýar ynsanlaryň oýun dünýe Kime ýagşy sen kimlere ýaman dünýe Ýalan söýgi ýalan dostlar ýalan sözler Baýlyk diýip oýunlara salan dünýe Nirä barýar ynsanlaryň oýun dünýe Kime ýagşy sen kimlere ýaman dünýe Ýalan söýgi ýalan dostlar ýalan sözler Baýlyk diýip oýunlara salan dünýe. Bäş günlük ýalançy diýen adyň bar Her kim daşyňdan has gowy görünýär Näme dogry näme ýalňyş kim bilýär Bela beterleriň gutarmady dünýä Nirä barýar ynsanlaryň oýan dünýä Kime. Kime ýagşy sen kimlere ýaman dünýä. Ýalan söýgi ýalan dostlar ýalan sözler. Baýlyk diýip oýunlara salan dünýä. Nirä barýar ynsanlaryň oýun dünýä. Kime ýagşy sen kimlere ýaman dünýä. Ýalan söýgi ýalan dostlar ýalan sözler. Baýlyk diýip oýunlara salan dünýä.